ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل. ووقتك موسى Medyen'in tarafına yüzlenenine aytti. Şayet men Perverdigarım beni doğru yola salar dedi. ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان قال ما خطبكما قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير. O vakti ki Musa Medyen ehlinin Sualyan kuyusuna yetip gelenine şoň ýanyna adamlardan bir cemaatlaryny tapdy. Kemallarına su içirýänmişler. Oşolaryň bärsinde iki tane hatyny tapdy. Kemallarını sudan men edip gaýtaryp duranmışlar. Musa şol iki tane hatyny aýtdy. Siz näme diýip malyňyzy suwarmaýaňyz? Şol iki hatyn aýtdy. Biz ta maldarlar malyny alyp gitýänçe malymyzy suwarmaýarys. We biziň atamyzda garry ýaşuly adamdyr diýdiler. فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. Pes Hazreti Musa şol iki gyýdyň goýunlaryny suwardy. Ondan soň bir bagyň saýasyna baryp istirahat etdi. Pes aýtdy: Perwerdegara, sen maňa haýyrdan näme zat iýerseň men mätäşdirdim diýip aýtdy. فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين. Pes şol iki gyýdyň biri haya bilen ýürüp geldi. Aýtdy: Tahqiq men atam seni çagyrýar, ta biziň mallarymyzy suwaranyň mozduny bermek üçin. Pes wagty ki Musa şol gyýdylarynyň atasynyň ýanyna gelende özünün başyndan geçen gyssasyny şoňa bir beýan edip aýtdy. Şuayb aýtdy: "Inni gorkma, zalim gowmynyň nijat tapdyň" diýdi. قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين. Hazreti Şuayb'ın gyýdylarynyň bir aýtdy: "Ey ata, sen Musany hytmat üçin ejara tut. Tahqiq sen ýaxşy hytmatkar, guwwatly we amanatdar hytmatkar tutarsyň" diýdi. قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني 8 حجج فإن أتممت 10 فمن عندك وما أريد أن أشق عليك ستجدني إن شاء الله من الصالحين. Hazreti Şuayb Musaga aýtdy: "Tahqiq men ihtiyaryn şu iki gyýdymyň birini saňa nikalap bermegi. 8 ýyl hytmat etmek şert bilen. Pes eger 10 ýyl tamam etseň, pes ol öz ihtiýaryň bilen. Ol şertiň içinde ýokdur. We men istemýärm seni meşakkata goýmagy. İnşaallah sen meni salihilerin cümlesinden taparsyň." قال ذلك بيني وبينك أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي والله على ما نقول وكيل. Musa Şuayb'ın jogabyny aýtdy: "Bu wada men bilen sen araňda sabitdir. Men ne wadama halaf etmerin, sen ne wadana halaf etme. Bu iki muddetiň haýsy birini tamam etsem,
maňa aýp ýokdur. Ve Allah tebarak we taala biziň aýtýan kefimize we şertimize